Namaz okuyan sen, doğru kepliyen sen, namahrem geçip baryan bolsa yer gözleyen sen, Hudaý Taalaň ýüreginden gawuryan sen, yetim geçip baryan bolsa damaň dolyan sen, bir nefer ýykylsa şoňa jyk-jyk edip narahat bolýan sen, şunu bildiň dälmi musulman dogul? Hudaý Taala setder seni özüne çekip öti, şu taada musabaga bermelini. Yerin ýüzünde bir zaman özüňiz bilýärdiňiz, inki kişiňiz men, inki ýaşyňyz men. Türkmen sahrada küler vardymy? Küler ýokdy. Belli bir olakon bir sarmaýdan adam bolmasa küler ýokdy. Maşin madymy? Maşin ýokdy musulman dogan. Behterin ýaşaýyş batdymy? Ýokdy. Maşin ýokdy, behterin asaýyş ýok, mustaqil ýaşama ýok. Bir sadece bir tamdyr, bir palçykdan mejerliýär. Şonu da näse hanawada bol, birine ek defa edilerdi. Emma inni näzir bolýar musulman? Olakon traktorly bizde var. Olakon deska alata keşaverzi bizde var. Behterin her otokda küler bizde var. Behterin zindigi, behterin maşin. İki dogan bir maşin bilen oňup bilmeýär. Her gaýsynyň joda maşini var. Nämeden çirime musulman dogan? Biz dünýede musabaga berdik. Dünýede musabaga bermeler diýdik del. Ýöne biz dünýäň äpberik gitjek. Oglan uşagy goýup gitjek sarmaýaňda musabaga edýäs. Asıl yaşajak ýurdumyz ki Hudaý Taalaň ýanynda musulman dogully. O näjire bolýar? Ýeriň gözüniň 1000 hektar ýeri var. Biriniň 8000 hektar ýerek ýan adam var Türkmen sahrada, musulman dogully. Näjire bolýar? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýaşaýan jennetinde 124.000 peýgamberiň ýaşaýan ýerinde musulman. Nirde gawadam bolsa Hudaý Taala şolar saýlap galanyňyz hiç diýähamda hemmesin jennetde behterin adamlar, behterin zindegide, behterin we mehrebantarin Hudaý Taala ki Allah Taala özü bilen görüp ýaşamaly. Şondan bir zagaşlar bilen agay musulman dogan. Ham 8000 hektaryň peýdasy. Dünýede bir muvakkat zindegik musabaga, ahiretden şim hatman musabaga bermeli bolýar musulman. Maşin näme bolupdyr, küler näme bolupdyr? Bir zady ki Hudaý Taalaň özü çekmese, nesip etmeýän zadyny musabaga berip ewe düşsün, şonu iftihar bar musulman dogan. Düşündirin size näme diýjek bolýanymy. Hudaý Taala Qaruny da baý edipdir, Süleyman peýgamber da baý edipdir. Wa ataynahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Hudaý Taala aýtdy, Qaruny bir hazine berdik. Fakat şoň ambarlarynyň açary 40 gatyra ýük bolardy diýe. Şu otan gözü PVC gafy var. 4 tane kilidi var. 4 tane kilidi näçe megarjy? Bar şoň ýymryk ýal kilidi bolsun. Bir ambar gazallan ne bolşula? Şunýalak şu açarlary we ataynahu minal kunuzi ma dipdir Hudaý Taala. Bogat berdik dipdir. Latanu bil usbati ulil quwwa. 40 tane gatyra ýük bolýarmyşdyk fakat ambarlarynyň açary. O tarafdan da Süleyman peýgamber mehmanyň onu şems düşýänmişdik. Biz bir zatda musabaga berýäs ki Hudaý Taala bir erziş bermedik zadyna. Emma musabagaýa asli ibadatda, musabagaýa asli jennetde özüň etjek diýeniň bilen nesip etmeýän ibadat we Hudaý Taalaň razylygy bilen ewe düşmeli. Şonda musabaga gerek. Sen gelme diýip Hudaý Taala saýlýar. İnsanyň liýagatyna görä Hudaý Taala tawfik berýär. Şu tawfikda musabaga bersek, ey musulman ähli beýte näme ýagsa size diýýär. Mal üçin ynjydyp gardaş doganyň az bildiň taladan satyp sawanyň paýlaşarlary halal haram ýygnanyň sen azabyny çeke geçersen. Ey musulman jenneti dogullum, siz habaryňyz bolsun taryhdan musabagalar berilipdir. Biz olur ýalak musabaga berme gerekki, olaň atlar ewden gitdi musulman, olaň tozanna ýatyp bolan agay musulman dogullum. Bir ewliyalar geçipdir, olaň tozanna ýatyp bolanak ýöne şeýip ýeri gözläňde taryh diýen alınma şeýle gözeştiliň aýagynyň jaýyny kökedi. Şeýdip şolaň aýagynyň basan ýerine basamasa agay musulman ola ýetdirmeýär. Näjire? Birentek ewliyalar geçipdir, Hazreti Masruq radiyallahu taala ewliyalardan şeýle Mekke piýada gidipdir.
Inni ulugly piyada hesap bolýar hemmesi. Gidip barýança telbiye etýär ol adamlar. Lebbeyk Allahumma lebbeyk diye ey musulman dogullar. Inni istirahat wagty gelende de secdede ýatýanmyşdyk. Uqym da Hudaý Taala üçin bolsun diye ey musulman dogullar. Hazret Rabi'a da uya gidipdir. Bagdatdan Mekke piyada haja gidipdir. Her adamda 2 rekat namaz okypdyr ey musulman dogullar. Her adamda 2 rekat namaz okyp Mekke haja gidipdir ey musulman dogan. Hazret Allame Şegrani etdiýär Tabakat kitabyny. Hazret Sabit ibn Asad el-Banani diýip bir ewliýa geçipdir. O benne Hudaý üçin her muga cehennem diýilerini şeýle mefseller gawşap ele ýaşyk ýalmyş benne. O wagt edipdir. O hamda dünýeden geçek bolanyna aglapdyr. Ey musulman dogullar, musabaqa bermän gördüň biz 5 wagt namaz agzamyza ka. Ýöne ezafara Hudaý Taala ýakynlajak bolup ewliýalar geçipdir ey musulman dogan. Olaň tozanna da ýetip bolmaýar. Hazret Sabit ibn Asad dünýeden geçek bolanyna aglapdyr. Ya Rabbim, inni janym çykjak bolýar, ahir demimde ýaşatdyňdyr. Bir ömür sen diýeninde ýaşadym, ýöne onu az görýän. Ya Rabbim senden dileyen eger bir nefere kabirde namaz okuyma nesip etjek bolsa maňa nesip etsin diýipdir. Sonra jaýlarlaryndan sonra şeýle diýer küç edip gulagyny goýanlaryny subhanaka Allahumma diýip namazyň sesini eşitdik diýýärler. Şumada çellim de okuyup da kıyamete çellim ey musulman. Olan basan yerine yetip bilmeýär ey musulman. Biz 5 wagt namazı pitin eltip biljegimiz belli da Hudaý Taala. Emma musabakalar beripdir. Ehle beyt mübarek. Şolaň hormatyna, şolaň üstünden ýagýan bereketde. Ola 25 ýaşynda demişdik. Emma 95 ýaşandan elahwara himmet edipdir ey musulman. Az ýaşapdyrlar. Emma betawane de edipdirler. 10 beraber etse Nezre sogab etjekmişdik, şonu ýalak getiripdirler musulman dogullar. Diýipdirler biz 56 ýaşasak da 55 ýaşasak da Nuh peýgamberden az bolmasyn sogabymyz diýipdirler. Rahmetler çekilipdir musulman dogullar. Ya Hazreti Yunus Jan'ın mesalary tarihte bir size tagriben gelmedik gurrunlardan. Tarihte agzalya Hazreti Yunus Jan'ın başına gelen kıyınçılık näme boldy? Balyk ýutýa deryada. وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. Deryada balyk ýutýamyny Hazreti Yunus Jan. Ýudandan sonra bende tamasyn üzýär. Tarih kitaplarda gelýär. Tamasyn üzýär balyň içinde. Sonra birdenle görýär ele ýagymlapdy. Birdenle görýär ha jan çykmandyr. Hudaý Taala jany saklapdy. O hem şu balyň içinde ha musabaga gördüň ey musulman dogullar. Balyň içinde nähängin içinde ýatan Hazreti Yunus Jany Hudaý Taala in heme çöp çörnäm bolsa daşladyň tesbihini zikrini eşitdi balyň içine. O hem şu taada Hazreti Yunus Jan özü peýgamber adam. Olaň basan ýerine basyp bolmaýar ýöne bize olgu. Hazreti Yunus Jan şu taadan namaz okymanı durupdyr ey musulman. Balyň içinde namaz okyp o hem dua edipdir. Ya Rabbim, men bir ýerde namaz okuydum. Men bir ýeri özüme mescit tutundum ki bilmeýän diýipdir. Şumada çellim bir nefer şunjy ýerde mescit bolup namaz okuyan bolsun saňa diýipdir. Musabaga diýerler musulman dogullar. Balyň içinde ýatandan istifade edipdir. Balyň içinde namaz okuyan ýokdur. Balyň içinde Hudaýa dua eden ýokdur. Balyň içinde ibadet edip aglap ahiretinden şeýle ýakynlan ýokdur. Kıyamatda kim balyň içinde namaz okuýdy diýse bize bir iftihar bolar diýip musabaga ýatypdyr musulman dogullar. Ondan şeýle falawla annahu minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Hudaý Taala aýtdy namaz okuýdy, tesbih aýtdy balyň içinde. Ýa-da kıyamata çellim galardy diýipdir. Biz insany musulman edersek musulman dogullar, ya tarihte agzalya Hazreti İdris Jan. Hazreti İdris barada tarihte agzalya fereşteli Hazreti İdris Jan kıyamatda şu bilen ýaşamak hemmämize nesip etsin inşallah. Hazreti İdris Jan'ın öz wagtyny eden ibadatyny asmandaky fereşteli gybet edýärdi diýe. Näjire? Hazreti İdris'in öz wagtyny bir gije günnüýdäki eden ibadaty kullu ýeriň gözüniň musulmanlygydan ewel düşerdi diýe eden ibadaty. Näme boldy? Hazreti İdris Jan beşçan saatin içinde bir ibadet edirdi. Şu ibadeti terediň bir tarafyna goýsaň, o tarafta da kullu ummeti ki Hudaý diýip ýeriň gözünde ýaşap olaň kyny galdyrardy diýe musulman dogullar.
Ondan üçin ferişteler ebed hediye edipdir. Musabaka dip maňa diýerler. Hudaý razy, Hudaýyň razylygyny bilen ey musulman dogalar. Patak gelmersiňiz Hudaý razy bolmasa. Hudaý Taala razy bolmasa öýüne getirmer ey musulman. Özüňiz bilýäňiz ki, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Özüňiz gözden maňa yetersiňiz ya Hudaý Taala. Näjire? Söýmeýän adam gafyňyzdan zengin olsa da gafyny açmaýaňyz, guşysyna jogap bermeýäňiz. Gelse-de ýüzüňiz turşutýaňyz, innemeýär. Emma ey musulman Hudaý Taala zol saňa namaz nesip edýär, mescide gelmek nesip edýär, razylygyny bilin. Ýöne indisize faqat näme gerek? Musabaka gerek ey musulman dogalar. 5 wagt namaz bir boýnumyzdaky zatlar bitireýliň. Ey musulman bukçalar doldurup kıyamatda Hudaý Taala hediye beriljek. Bahalyň içinde namaz okyp, şo namazlar hediye edip beriljek. Ya Rabbim berjek cennetinden çyrym.